batmy. Han bar ol ankaw çağırtana. Yersiz tidirek bolýaňyzmy? Yersen näme gygyrýan? Gidiberde gitjek bolsam. Men bir wagt gitjekdim. Gitsen ýeňsäňe doňdyrlar da hiç ejeňden oňşup bolana wagyryn. 5 gullap matamarlyk ýygnamakdan başga işleri ýok. Bary bir otlan gijagalyk yer men oňa näme jogap bererim? Eýtem bilýän oglum, belki bu zatdan bar gowlugydyr. Öýde erkeň kimdigini ol turup başdan duýta ýagşy, erkek öýüň hojaýynyr diýen etdirmelidir. Kaka. Men sana bir maslahat bereýin. Bu hakda sen gaty gürlemegin. Ýernäm bolupmuş. Sen nähil hojaýynyň owada hemmeler bilýär agyry. Ece! Onu men oňa göz görkedeýin. Ne şeyle goňşular, biziň gelimiz şäherli, däpde turmuz bilýän nädir. Eger birden gyňyrlyk edäýsedi, Ay maral. aýrylsana oňun sverme. Tolgunma sana maral, bizden tapyp gitjek ýeri bolmaz. Oň şäherliginiň diýaly ýokly, men özümem şäherde telim gerek boldum. Ini alyň, sizden etjek kaýsym. Gelinimi oňatça giyindirin. Ana giyimleri, bir de şaýsepleri, bir jurawy, şertede ýalygy bar. Sen olar çaltyra uğratsana. Aýrlydym sana. Sen olara göz görkedýäň o. Sen gülen bolma, men öz gepimi gögörderin. Menem özdenme derin. Yer bu hasırdıların ehliti näme gerek? Barbyr ol bir ýerde ýaşamaz. Men onu şäher alyp giderim. Ekidi emir gör. Bolun molşuny. Şäher alyp gitjekmiş. Men seni garran çağımda maskara etmek üçin etdirmendim. Ine yene bir Ece, ýa. gelin bu zatlar geyne de. Sen gürleme, sen ne sorulunok. Ine yene bir köýdük. Geyme hem mezbur eder. Biziň şäherlidigine bakyp durmaz. Men giýewimem şäherde dükanyň müdiri bolup işleýär. Eger ol şu giyimleri giymese, biziň bosagamyzdan aýatjygyna mätmez. Oň bilen sen näle men ýaşaşmaly oglum. Haçan sen men gödelim, men ýanyma gelersiň. Men sana köpden bäri garaşýan. Ýöräňde. Wagt men hemme datlar bir sallym makam, köýnegi sallym, jurawy, ýalygy, çyrpyny. Uğra çaltyra. Wagt dursaňyzlo, men ýatdan çykarpdyr, men galyş talmagy undup tırnakly. Han çaltyra uğran. Eşeň başyň ýetin niten gözüň körmi neresi türlük gelýän? Däpde surawa talalaşdyň bolma. Oğula urap bilemez o. Ay berekella maral. Oho, hakit galyet şu şaplaşıp duran waka. Men okuyucuları bir şatlandyraýyn. Maral men sen gutlayan. Öz epin gögörtdüň ýöne anha esek bolýan seňden aralylaşmaýa. Näme sırtaryan gowsy gelle kömek et. Han sen men atym sakla. Häzir görersiň ne. Ana aýrylyň turun akaly, aýrylyň. Oňa wagty ýetäni. Ana turwa akaly ýerinden olar owadan gelin getirmäne barýarlar. Ana bolly, ana ni ýörägerin. Hani aýrylyň diýän. Sen nädibň dilini tapdyň. Men oňa şey diýdim, eger ýeriňden turmasaň. Ana görýämiň, bu oňa ýarady. Ya, tersine ol gorkdy, hemen urarlar öýdüp gaçyp gitdi. Elbetde, däpde surluň nämedigini eşek nireden bilsin. Ay, o däpde turur könüllär, yer bolýar yeri. Tetelli maskara bazlar üçin könölöndir. Şeydim köni däpde turlar boýunça sen galoşyny aşalýam. Wey. Men guraýyn galoşy berme Awa bunday yetýärler. Yet. Wah. Han havalar. Sen taýyn bol, bidedir şähere gidýäs. Komşu tayyar bol. Maňa ýylyňyz begirmeň. Bir de geçmäge ýol berin. Şeredin öýlenjek ýigit birden sümülüp geçäýmesin. Sen nire süssürlüp gelýän ýer benäm mollugy.
Sen nem üçün bizi karşılamadın? Men şeýle bir utannım. Men barın taňa soň düşündürürüm. Häzir bolsa tiýdirek min maşyny bir şäherge Ne gidýär. üçün? Han tiýdirek bolsa ildik bini görmän keler uraly. Mene hiç da düşünýän nälerin. Olar nikah toyuny köni dep boýunça geçirmek isleýärler. Dep boýunça iýdim o diýenim näme? O diýenim nikah toyuny gawatlap sana toy köýnegini giydirerler. Aglyny ýaşmak belki o maňa gelişerim. Bu oýun oýunjak däl, Selvi, aklyndan adaşma. Ýok, muňa ören täsin bolar. Olar seň başyňy kurtatarlar, gurleşmegem kadagan ederler. Cemşit tan eşikler. Gülcan! Gülcan! Men sen tanamadım, sen nähil oğudun, mülkün ören oğudun. Sana beşikler şeýle bir gelişe. Eger ähli gelinler şeýle garşylaýan bolsalar, onu men sana haýpym bilýär. Olar men tasan boğuldyrypdylar. O bedep peýnir oturan geliniňiz men gelinim däl, ine men gelinim. Muny odu ýakyp bilersiňiz. Kutlan ýalyla bular waýy. Hazırın gelinliğimiz. Gülcan tiýdirek surata düşür goý ýadygerlik galsyn. Gaty ýer şatlanýan bolanda sana bu täsini gören himmet düşer. Men bolsam gaýnymyň göwnüne turasym gelýär. Bir sürgürleme, gelinin yüzünü görkezmellerliğini bilen okma, häzirin özüne yüzün tut. Ne? Şey mi? Şiir hanın kı, çemçelin kıyıgen yer betsir. Bir bek muradın kı, bir ankon köydiyen. Ne bir de derdin ki. Yok bu ankon kolya. Dimek, bir muradın kolya. Haydi tengir diyeceğim. Evet, kavgul köyüngü. Sen bu kimin kolyaka? Ha, yadıma düşen okta. Yine baştan başlamalı olacak da. Demek bir de ay ağır kalkmış diyeceğim. Cemşit. Aha, gel ya. Koy dinlesin. Kakadi, ay kakadi. Sen bir yerdeki meher edip Sana terettim ha, sana terettim. Yuvaşırak uyurursun. Ziyan yok, koy oyansınlar. Olar akşama sen yatmalı. Benim onu daraklama göremölmüşüm. Yer bol yalı, koy yatsınlar. Gelinime bakıp doyup bilem ok. Cemşit onu gelin madına şehir alıp gitmek istedi. Gelinim olsa kim ecetin ıncıttı ol baktın mahrum olya diye. Han sen kovsa aytsana, şit şaygayna dilen kim ertip bermeli. Vay senin ne? Öz adınım tanan okmay. Sizin bäriňiz nähili oňa deken derya, bağ olaýyňdy? Kudreti güýçli taňrym, on günes üçin men bagşlap bolýar. Cemşit çinnem ýatyrmy? Memçin beýle gargadyň taňrym. Näme boldy enejan?
Yaşımızın sonuna bizi maskar ettin. Sen yarım yalana köçe çıkmağın enen hetterip bildin. Sen enen hetterip bildin. Ertiyerin özüne sen ehli iskilerini yakıştırarın. Yegecesem koyman. Şeret onu hemeler edip bir sen molsa yatırsın. Sen diğreti. Hani sen Geri, ne mollaca? vakit sesini sağlam koy veriyer. Cemşit, ne mollu? Sen ne mi istadağın oğuk mu? Sen şu geyiminde gittin mi? Hova yer ne mi? İne bağır bolan da adam şoda. Diyeceğim şu sebepli kıyır ya. Cemşit, Yer ne mi? sen men suğa düşmeye de toylu basını ötmeli mi? Elbette. Ne şolvat geymen yekeceğim etmeye sen hakkın yoktur. Şona da ehli depleri bercay etmek değil ya. Cemşit, o deyapler diyenin ne? Şu diyenim mi? Yüdün açıp köçe çıkmalı değil, ine babar. Ulular bilen dine küçücüklen kömeğar kalı gürleşmeli, ine bu da iki. Meŋecemin kakımın nämitleyendigini oların yarım sözünden ağmalı, ine bu da üç. Bu yağday uzak devam eder mi? Ay neme, yani 15, 20 yıl entek sen qarriyansan. Sen şu değişmeğini men düşünem o. Yeri, men degişem ok. Yadımdam Selim, men sana baştan uyduruptum. Şehre giden bolsak bu zatların hiç haysı bolmazdı. Sen bolsa oyunu desin geldi. Ocalar üçün müň nämedigine sen inneberin düşündün mü? Selvi, sen bana ananıyamın. Min sana ananyan. Yönü. Sana gülleyen ağaçlardan, gümüşlü ıvışın meryen mukaddes aydan kasam ediyen. Aydan kasam etmesin. Yemişelik değildir ay. Özgürkünü kelişin ütküdüp duryan ray. Oy sen söýgüň menden yüze vurmesin inni. Onunla men neden kasam edeyim? Asla kasam etmesin. Eger şonu islesen kasam edey özüňden. Men kıblegähimin hut öz yüregünden. Şonna sana ananarın men. Eger yürekdäki duyguy. Yok. Kasam etmesin. Cemşit. Ben betbagtlyk bolsa bagtyň elden gidermen. Dostluğuna inanmak gerek. Hem yürekden söýmeli. Uluk ýolly gazanan zadyň ýitirmek aňsat. Söýgüňi gam gussadan gorap saklamak kyndyr. Oy kıyın bolsa boluversin. Alyslara gidiyen yollar. Joşun ýazlar ülkesine şol yol bilen yetip bolar. Yer bolýagyny. Farky yok ol sehralykmy ýa-da darajyk ýodalar. Biz şähere gidýäs. Görýän bolyn sen bu ýerde ýerläp Eger bilmersiň. dostuň ýanynda bol, sen näme gatywardyn? Yok. Sen öz bagtyňy taparsyň. Yöne ýerewç barbar biz bu ýerden gitmeli bolar. Şoň üçinem ýerräk gidenimiz gowdur. Cemşit, sen meni bagşla. Gel bir näme garaşaly. Belki ehli zatlar düzelşer. Maňa nähili kynnyşýanyny sen bir bilsedim.
Sen öz adamın hakta şu yüpek kurçuklan aladatını edişin aladı edin. Adamımın el ayağı var, ağacından ölmez. Yer bestir. Men yağdadım. Bollu. Yönü men öz kurçukluğumun aladatını etmese, benden maşgulun aladatını hiç kim etmez. İne men kurçukluğum beyleklenkiden has, ün pile taraf başlar. Pile tarar diysene. Kıydım. Bu danıyını eşeğe yüklü, kaynatan yollarını taşlap geçer. Görsünü, bulvatsana ne hili kohu gelşiye. Yer sen mirası sönöklek gelen näme gözün yok mu? Görsünü bunu. Aklına dedin. Ehli verek zatlar salıptır. Göy ver diyen men sana. Sana değil ahiri. Yeri göy versene. Näme gerektigini özünden bilip çıksalayıptır da. Yeri meni maskar etmesene. Göy ver diyen sana. Yine çaydan qadın etiyle. Haçan sen bana ocorun oduna çay kaynatıp verecek diyen. Bugün çay gelin emledi, onu aysana garri. Gelin üstüne atan olmasına. Sen bana bir idilli çay verin o akırayın. Şu sen elinden idilli çay senin yadıma çön oğlan. Vay tükönmözüne tuttu. Uğun çök varını uptırır. Hama rağmen bir aylık yola gidiyani ali. Ey Huday, gelinimize ne molluka? Vay. O seni eşeğemen dediye, hiç açan onun yanına bana sizin kataltmağın. Men arkayını işe gitmemleri koysanız lan. Vah sen men hoğuz sarcığım, bir den bilen söğüksen zoğ akırın. Ay ağır kalkmış deysen. Yaprak yattan çıkarayma. Onun katı görme, o mehrem kocu. Sen ödünüm görürsün, men Hudaya şükür on bilen 40 yıldan beri yaşaşıp geliyen. Eşek, yaprağı, elimden alli. Yaran son iyiydi mi? Nemçin meni çağırmadın? Maňa siz bilen gürleşmek qadagan ahiri. Hawa, göýdüňe getirip ber. Hatda sen pikir edişiňden hem artygyrak. Selbi, sen özüňe hormat sylaň ýokmy? Muňa öz mertebeňde bilmek ahiri. Zanrat, men herek edişim gatdalan seňne. Sen oýlanman bir zat aýdaýan. Bu hemme halatda kömek edip maranok. Men gaýnynymyň mamla deligini bilýän, oň özüniň düşünmegini isleýän. Karaz gitin ýyskasy. Sen onu täzeden terbiýelejek diýsen üstünde gardyp edýän. Ay beýle de dälle. Eger beýle dä bolsa, onu ehli zat könkülüne galardy. O meni ören gower ýa. Yer gowerinde näme? Muňa seni ýaşmak saklamaga täsir beren oga. Amacan, men sen tigirmi sürüp göräýin. Sürey. Ýöne men düşünemok. Beýle tawinlik senden nerden peýda bol? Institutda sen başgaçadyň. Sen men näme etmegimi isleýän? Gaýnym bilen adamyma tüýkürip öýden çykyp gitmegimmi? Gurdagdasan gurt geler diýenler ýüzüňe ýapawary. Anha ilki bilen ýaşmak, soňam kürtü berekella. Sen ýokary netije gadannyň. Salam maralejie. Salam. Sizi geliniňiz bilen gutlaýan. Oňa bulwat näher gowelşe. Bilýän. Sözüne de nähili ýuwaş gelin. Oy. Ağdından bir sede çykyp bolany. Vay. Näme? Bu ne kudret? Kız çalvar geyiptir. Adam pakir ölmedi, her haytını görcek o. Ya Allah. Gel oturhan çay içeli. Kızım näme çalvarını giyincirek dikip bolmadı mı ya?
Yoksa bir hili yalanga çıyalı görünüyen. Yokla şeylegeyin nelerde. Vay vay vay, vay vay vay. Görüyen olin men size yaradım öydün. Sen oğudun. Eysem siz men gelinlik edip alarmadınız. Oy bana gelin ne gerek? Ben yem gelinim var, ödem gelinli vatlı. Doğray diyanız Marılıcı. Menin emir gelinlik olur mu? Men mi dami işli. Bugüne tigri yarışı ertir orada çeper heves çömlü. Ne mi? Sen bana da başkostun mu? Akarlar vaktiydi. O senin torunun alıp duruyor. Hava meci daha bizim yol başıyımız. O seni başka vatları da salar. Geçen yıl ol Murat'ı kuşun yeleğinin aktı ödü oldu. Etikli pişik bolu oynadı. Sonun yarın itler onun doğusundan geçiren oklara. Biz yine tanzim ediye. Vay ona benim mazarı yani ne teret. Hani bu twistantın ne dersiniz? Ona mazarı yani. Marılıcı belki siz benim onun için yadgar yansınız. Yok la haydi yanın neymi. Sen ne yaşkan tam Ona sediver ne için selvini koy veriyorsun da? Selvini? Hava meci daha men son çini verdi. Qarı köpek deyse, adamla tomoş etmek için men gelinimi ortaya çıkaracakmışlar. Tolgunman Marılıcı men bütünü yadımdan çıkarıp durun. Selvini ödem gidesi geylen akşon üçünden bir dere kakarlanman. Yeri besesteni. Menem son niyenle. Sana da bir çen molli. Sağ ol Gülcan. Hudaya şükür, gidiye. Yunuksuz külçük, bundan bir yana şiiri ayağın çekilmesin. Namlı Gülcan. Bistir. Selvi, men koğuşum nerede? Ona ait radyan yanına. Gelineceğim radyan yanına diye. Evlat aktördüm dör ediptir. Basım teri caya göçmeli, gelin olsa caya ağırdıp yer neyme diyecek. Yoksa men gözleyen zatım neymedir he? Can Murat, men sana neymi çekip vereyim? Bana tank çıkıp beray. Tank şeyliği kordan yürek bilen oğa, onu sana onu karrenk bilen çekmeli. Onu vertalot çıkıp beray. Men bir talot çekip bilen mok. Bey be, bu çekenin bu ne men deyali? Doğru. Ondan başka da o gülümen diye ona adı çopan telpek. Onun ne saçıyla ular köp çekiver. Bol ya, şonna bir de yad gelir. Hava. Selvi, hani radyo nerede? Radyo sen köşün yanına. Şey deysene. Onunla men koğuşum nerede? Ünüs verin, gepler yerli ova radyosu. Hot şeytanın öylem şun yalı bolaşıklı edip bilmedi. Eytemen nat düşen yedeke. Şun ine palta meydanlarına öl palta yığıyan maşinlarına erke diyenler için. Häzirki fırsatda bolsa geçirilen mumu oğu meden çaretine katnaşıp bilmeyenler için. Cemşit, yığınağı var ya mın sen? Bilerek gidayeli. He, bolya. Sizin sadık kulunuz oğuanın täze meden ozuğundan gepleşik alıp var ya. Tirden täze medeniyet öyünün... Vay başım aylen ya, ayak üstüne durup bilem oğuk. Häzir ödün nehzatlar yerlerine koyun. İştiyanız mı men size diyen? Ece, men vaktim yok. Men yığınağa gitmeli ahire. Bahar güneşine maylan kova. Sen neyme gözleyenin ödün mürü bileyemin? Sen näme işin bar süyörden uğrahani sana yığınakta garaşyalar. Hormatly radio dinleyiciler, bu davaranyň sebäpkärleri bolsa, ýöneköý zähmetdeşler, al kakmış diýsen men koşum nerede? Olar özleriniň zähmeti bilen ekin meýdanlaryna ýurdumyzyň güllä besmegine öz münasip goşantlaryny goşýarlar. Häzirki onuň zähmet gahrmanlarynyň atlary hemmeleriň dilinden düşmeýär. Olaryň atlaryny biz elmydamy buýsunç bilen tutmaga borçludyr. Olar zähmet gahrmanlary hemmeler tarapyndan hormatlanýan Nuri Bulut Şariýew, ýüpekçilerin yarşynda bolsa en çemegedek ýeňji bolan Maral Şamradowa. Sen men çüýşäm görmedingmi? Ontaňa men koşum görmedingmi? Näme akylyňyzdan adaşdyňyzmy? Olar özleriniň täze üstünlikleri bilen bizi ýene de şatlandyrar. Näme gözleýändigim ýene ýadymdan çykdy da. Mehriban radio dinleyiciler, oňşu owalardanam biziň ýygnagymyza gatnaşýan mehmanlar bar. Yer sana näme gerek?
Men öz kögüşüm ödülýän. Ana dur sen köksün. Sag bol kaka. Olar üçin uly mara. Vay, sen näme däldirdinmi? Adamlar rehmet gaqy. Ejaň bilen oýnatjak bolýarmyň. Garşylýarlar. Kögüşüm merten eje gözläp ýörün. O menki. O şey diýdi, ýüregimi ýardyň, gorkulluň. Me, alyn he, al. Onna men gitdim. Gidiber. Häzir bolsa Ey Tanrym, bir ýerde basy men öz kellämem ýitirer. Cemşit sen gidiýämiň? Karaş häzir bar ýalla. Oğlum sen maňa kömek etsene. Näme diýsen kaka? Sen öz nas çyşaň tapýansaň ýygyna Gönde şaýda maňa. Kadırdan radyo dinleyiciler, Oğuz Güneşi'nin başlığını Beni tezler yüreğden edin. çıktı. O öz İş çıkışını tartışın, geçen yılın nenlerdir cemlerin beni. cemliye. Şeylelikte işiniz oň bolsun. Biz bolsak kadırlı radyo dinleyiciler sizin bilen bir Men razı bir ýerlerini insan odol edin. gözledim ahry. Yer maňa bir ýerde näme gerek bolqay, huşum gursun, nädir ýadyma talaýyn. Köwüş, çüýşe, we eýsem men çüýşän tapmadymmy. Yer sen näme ilegräp ýörsüň? Sen men naçuşan miradyk. Wey, ahir näme gözleýänim tapdym. Men sen nas çüýşän gözläp ýördi ahry. Ine ol bir ýerde eken. Ana, al. Bolýa hawar. Eger sayrak kuş bolsamdym, günnüzler hem gijelerine gaýnym hakda sayrardım. Iň ardyly nagmalarymy. Gelin bolup üýe geldim. Goý bu pursat şatlyk bolsun. Goý meniň bu nagmalarym her gün üçin ýanglansyn. Wah, Goý şatlykdan dolu bolsun. ýadadım. Bugünlerim pursatlar, aydymlarym ýaly bolsun. Şadiyan duşuşuk sagatlar. Tuweleme. Gaýyn enem siz ençe kıyın ünler görüpsüňiz. Bu hakda mehrem gözleňiz hem ýygyrtlar gurrun berer. Gelin bolup size geldim. Gyýdyňyz ornuny görüň. Tanrym bu maşgalamyda baky agdyrlyk bersin. Goý gijeler hem günnüzler şadyanlykdan dolu bolsun. Meniň size bagş eden aydymlarym ýaly bolsun. Duşuşuk pursatlarymyz balt nurundan dolu bolsun. Wah, geldim goğula. El ayak ýaly. İş ýakmaz del. Şäherli gyýdym eňden. Men size bir iş bilen geldim. Ödem gaty sagly. Selvi, hana seyret bize bir geldi. Ey öýde kim bar? Oho, bizim teatrymyň hakyky hadyna. Ýöne bizim hakda entek gürleşer. Häzir bolsa gözelgi, hani men günnölümde näme ýazylyga seredip görelýän, Şeylelikde maňa belli bolşuny görä, siz bu ýere Lukman bolup isime gelipsiňiz. Eýem 3 günem geçipdir. Näme saglar bolsa size garaşýarlar. Soňgat diýilen zat ajaýyp zat ýöne gynansak da sizin gaýnyňyz bu düşünmeýär. Aýtsaňyzlar, siz biziň sakna oýunlarymyzyň belegi işlerini edip bilermisiňiz? Ey ballym, bu näme gurlap bilen okmy? Oňa ullar bilen gurlaşmak gadagan ahry. Ol ýaşynmaly, ullara hormat goýmaly. Selbe maňa beýle hormat hyla gerek gäl. Sen oňa näme öwredýäň? Men o hiç tadı uğradım ok. Yönün ha sen uğrayın iş varını bitirpsin. Şeyle odana yaşmak. Sen işin del, sen öz yerinde görkezme ber. Bir yerde bolsa men öýe ýeti. On soňam o saňa dälle maňa boýnager. Eger sen ýene ýekejegelek şu ýere geleýsen üstüňe et kuşgurerin. Maraly gazymaly getmesele. Men berem ýokun bir iş bilen geldim. Duýdurýan. Eger sen geldiň şunyň özünde arçynyň ýanyna barmasa. Sen arçynyň maňa höküm edip bilmez. Ol sen owa geňeşine sagra, şonu sen görersiň näme diýänni. Uy men günäm nämemiş? Sen günän geldiň döwlet işine goýurmaýasyň.
Uy, başta şey deyip aytaymalı. Hamara sen eşitmedik gel. Men ara diyarkıl bir näçelik aýtdym Yok ahiri. istemok. Yok men aýtdym. Özüň öyle aýsan bolmaýam. Çay içip giderdim. Gelinim bile gutlardyň. Men sen ýanyna geldim, sen itin kuşgurýan. Ana gelinim şeyle bir ýuwaş. Diýenmi iki gaýtaladan okda. Özüm şeyle bir owodun. Belki şeyledir ýöne. Şeyle owadan gelini kurtan astyna saklamak gowy däl. Ey owada senden başga şey dip geldim. Bar. İşinle bolsana. Ey Tanrym. Gelinimi arçynyň ýanyna kitmeli boru. Can Murat, oğlum gelineceğin bilen bilecek. Seret, ullar bilen sensiz gepleşmäň milti däýmesin. Salam, siz kim bolmaly? Ejene aýt, biz gidýäs. Ece gelnejem neme diye? Biz gittik diye. Canrat men ýanymda bolar. Canrat men ýanymda bolar. Wi, hawa men oň ýanyna bolarym. O nähili, şu durşun omy. Hawa şu durşumy? Hawa şu durşumy? Sen qarant ýaly. Utanyň okmy? Ýöneregim gynip bolardy. Ýöne men arçynyň ýanyna barýanna, toýly basynda maňasy bolýa. Ýöne kayrak meňip bolar diýene men arçynyň ýanyna barýan. Ýokla siz men ölüm misliýäňiz. Hey şeýle görnüşde bir adamlaryň arasyna çykyp bolmy. Eger men arçynyň ýanyna gidýän bolsam şeýle libas ýaraşykly bolar diýip pikir etdim de. Eger men arçynyň ýanyna gidýän bolsam şeýle pikir Men etdim. bolsa ýaraşykly dälýän, sen öz köýnüňi göý. Bu men köýnegim. Gelnejem dogry aýdýar. Bu hakykatdan hem öz köýnegi. Sandıktan çıkarıp alanını öz gözüm bilen gördüm. Uğraş ýerden bir atlara goşulma. Men geliniň libasy bar aýdýan. O nähil ýaşmaklym kürtelimi şeýle görnüşde men arçynyň ýanyna gitmelimi? Men Lukman ahyry. Gelnejem Lukman. Diýmek sen gelinlik libasyny giyjek dälle. Ýok. Yok. Soňky gedek sorýan. Ýok. Onu şu sıpatyňda men seni öýden çykarman. Näme? Aýdýanyňyz näme? Siziň diýeniňiz näme enesi? Şupatyň diýanyň näme ece? Häzir men sana näme digini gurkap gora gollydy. Bir, iki, hingilik de badallık. Ehey, Cemşit geldi. Ulagdan düşmedim. Ähli ýerlere aýlanyp çykdym. Näme täzelik bar, Can Murat? Ey, Ecem Selver käýinni, oňa mysalan ursun nedi, nämedenligini bilemok. Näme? Selvi, hanaýdan näme boldy? Siz ne üçin tertleşdiniz? Yine şu işiklim derarly. Meni arçynyň ýanyna çağırdylar, menem geyindim. Yeri, arz et ver. Ejesini ýamanlasaň oňa ýarar öýdýämiň. Ol şu gün maňa mysalan ursun nip käýedi. Sen aýalyň utançsız. Anha annem utançdy diýe. Haýdyr bir ýöne köje gatdy derarly. It maskara Selvi. Ýok. Oňa men mundan melak Getirdim diýen näme? Getirdim ahry. Ýok, Meni mundan melak bir basar elmeri. Maňa şeýle diýmäň, ine öňe basar. Men başga arçynyň şeýle urýar. Bilmen ahry. Ýok. Eýsem men näme deýim? O men Ejem ahry. Ece bolşugyz nähil düşünşäýmele.
Ece, açın diyen men size. Boşadayın meni, Ece. O için onu ayırdı. Ecem menden atar öydük korkuyor. Ol meni gogoryanını bilyen. Yönü men davanımdan depemeçin yapınıp ne tağlar kabul edip bilmen ahiri. İşte eşini çalsırmak o da dine adamlar üstünden öldürmege. Eğer bir şey deysek, men pikirimçe çıkalığa var. O ne hil çıkalı? Can Murat, icene ayt bir gidiyez. Ece, biz gidiyez. Göstergin Allah yarınız. Ya Ece, sen ne için yapraklarını yüklüyen? Men teyaracağımı da var yani ahirin. Ilki men marmali, ipek kurçuklanmayı mitlendirmeli. Sonra Yönü men gidip bilmen ahirin, men o yerdeki palsım var ya. yani yok, katasa yine bir gede Sen nem su için bilen düşünmeyen qarasın. cayın iyisi bilen meşgullanmak için ben şeyle kıyınçılık bilen yekeceğin uruta darlım. Gelecek hepte de öçet. O yerde olsa entek pencere kapılarım yok. Men ipek kurçuklum iyilenkiden öngürtüp pile sarar deyip söz verdim. Orta yolluğa almadı yalı qoğusu sen şu tırrliğini düzet. Onu yança menen bir açık yaprak yığayın. Ece sen nire? Ece o yerdeki yapraklar bu yerdekiden kova ahire. Vah sen yapraktan yamın diyseni. Neme diysene Ece? Eğer istesen yaprağı men özüm yığayın. Eri, ayrılsana. Kalkın ömürgedeki yaprak yığıp edil verdi. Onum eşe giydirdi. Ece men beytmen. Köp geplemede şunu sakla. Meal. Ey vay. Neme vay, ödün lekar yolda durma. Al hani. Gülme koşa görünüyor, yadattır ne diyene. Canmıra tahyatını kaçırıptır. Sen o nemçin beydiyen, yerde koyma ahırı. Hedir Ece darık mı hedir götürür. İne hoppa. Seni de çenleyip aklın aylanmansın. Bessir akmaklık edip billinle. Edip oturmada Turhani. Tezrak gidelim. Oturun tek Ecem giden ok. Sen nerede Selvi? Selvi! Selvi sen nerede? Selvi! Selvi! Selvi sen nerede? Selvi! Selvi! Selvi!
Näme, ödünkileri korkudyamyň? Gowy bir gideli. Sen aýdýanyň näme, yer wakaly hop, aha. Tapmadın. Siz şu ýerde durun, mümkinçilik bolan wagty men sizi çağıryn bolýarmy, ha? Häzir gidýäs. Sen yapraklar gowjatan gülmeýin. Gowdandymla ýerde näme tolgunýan eje? Sen nire barýan? Men yapraklar nähil daňanyň ören ýoksa ýolda gaçaýmysyn. Ýem giç wagt ýok eje, men untadym giýje galdym. Oho, men bir zat unda aýtdyryn. Sen garaşda oturup eje. Men şunu takla, bu maňa palçyk garmagy gerek. Ýöne sen bilip goýdy, ören däherli suwuklukdyr. Eger ýekece damjata ýapragy düşäýt, sen gurçuklaryň äklisi gyrlar. Hanonna gittik. Görüp otursak koy su ekeni. Alece. Seni kutlayan telvi. Öz gaýnyňa buýsanyp bilersiň. Halyny okap görsene. Ağır zähmet, sütüm, hem kemsidilme, maral edeceğin zulüm ediciligi bizim hakikatımızın halıtının yüzünnäki tagaşıklı tegmiller. Eşeyle zat bolurmy? Tutuş obamy şu makalakynda gurrun edýär. Men pikirimçe Mejidaga ören öte geçipdir. Bu näme zulüm etmekmi? Yüzüňi ýap, hiç kim bilen gürleşme. Getiň gardyşyna garaýsam, muňa men özüm razy boldum. Bu ýöne köýje hormat goýmak ahyry. Has takygy kemsedilmekdir. Men beýle pikir edemok. Sen näçin kemsedilmek hakda gurrun edýäň, o beýle etmek isläni oga? Ýöne ol şeýle pikir edýär. Eýsem, öňde soňda bu ýagdaý saňa ýaraýan bolsa, bu hakda mundan artyk gurrun etmeli. Maňa yaranok. Ýöne ine bir gün geler, şonu ol özüniň mamna dälligine düşüner diýip men ananýan. Sen garrat tapdan düşende şowun geler de. Sawol. Ýöne sen düşünmek isläňok. 100 ýyllykda kökründe bir günni üýtgedip ýa-da aradan aýryp bilmersiň. O şo diýip bilen dowulupdyr, şo diýip bilenim ötüpdir. Ol şondan başga hiç zat görmändir. Bu üstünden gülmeler, makalajyklar bolsa, diňe oň derdini artdyrýar. Eýsem şoň bilen bir zatlar üýtgedip bolarmy? Şoň üçin hem sen umuman kol gowşuryp oturmak hiç ballyňmy? Ýok. Ine görersiň. Betbat gyzy köne sura uyan gaýnanetiniň elinden selvi sapar we işde päsgel berýän üçin ýaşmagyny aýyrmagy özünde güýç tapar. Samsaklama ýazylan oku. Bu ýerde şeýle diýip ýazylypdyr da. Ol öz gaýnynyň tömünün garşysyna adaletli baş göterdi. Ever verik. Tegmil. Maral bizim hakikatımızın halısynaky qara tegmildir. Maral, salam elik. Näme hayat durýamyň? Hawa guryan. Agaty dowry edýäň. Belendirek gurawary. Sen öýüňde ýaşadyk gelniňe mardyr. Bu ýerde bolsa ýola mola her geçeniňe tünkesin tikerdirer. Dowry edýäň Maral, dowry edýäň. Gelmen geçen. Belki eşdensiňe man koň elini barada näme diýenlerni? Eşitdim le medeniyet öýünde tam edýämis. Hakykatly sen ýa. Tünle ýalaňat ýalyýarlar.
Jerenin öz gelinini nähili maqtanlyk ýadyňa düşýärmi? Elbette yadımda şöyle yuvaş gelinim vardı. Anha ine sana gerek bolsa gaziyetlerde de o hakda ýazýarlar özüm tartýa. Maral eşdişime göre senem geldin bilen gaziyette suratım var. Anha gaziyetem var. Hani can Murat bir de onlar hakda näme yazılanlarını bileler okap versene. Nire, sen nemçin ullun gurrunla koşuluyarsın. Kargalar. Hakyt yere bakandan yer gorkor diýlenne. Gideli, görne hil gatyrgany uğradı. Beýlekleň urrun etmeli bolany 2 pay berilen ýaly. Ödüniň çetine deglenine görseňiň boluberşini. Maral vurgunmuň? Nähil taňlaýaňyzmy? Howadazyk. Selvi şuul menden bir zady gatwyran ýaly görnýär. Oňa met sebäbi bar nejidaga. Sebäbi ona sebäp. Şeýinizden gymyllamaň. Ine bu bolsa diň makalaňyz için. Cemşit, tezrek korsana, ecem hastahana gitti. Hey, al kalkmış diýsäni. Tezrek korsana. Ne sakla şunu. Yine de yediğine de tanzim eder, siz gudurlamadan halas Men bolarsyňyz. hiç da düşünmeýärdim. Bir itleň menle näme gasty barka? Hayran alaýmaly. Ha, eýsem bir sen näl. Bu men, Diýmek bir sen nälle. o nähil mennel, men? Bu men ahry. Elbette ol oň özü. Sizi näme boldy maralejek, siz ýarawsyz bolaýmaň. Gelin, oturaýyn. Hanonu Selvin ýerede. Olam bar, olam şu yerdine, goňşa tawda. Ine şu taýlarda. Onu çağır şu yere. Belki sizi oň ýanyna uratmalyr, ol goňşa tawda. Oň ýygynyň ylgap ýörer ýaly men ýaş däl, goý şu yere gelsin. Ýöne ol şu yerde. Men aýtdym ahry. Maral, belki ol fanzym edýändir, belki bir adam ömür onun elindedir. Sen gürleme ýazyjy sumok. Maral, Sen eýýäm takalokap bildin. On soňam sen şeýle sözler ýerede tapýan. Iň olmanyny dogrusyny bir ýazsadyň. Maralejek gyýkylyk gerek gel. Yalan ýaşyryk zatlar ýazyşdyryp. eger sen şeýle hasap edýän bolsaň, ýalany çykarp ýazaý. Özüň ýazarsın. Nämedir otuki ol umuman oturtýar. Maral, meniň muly size näçe hormat goýanym boldy, men başaryp bilmän. Ýok, edersin. Men ýazdym, sen ýalany çykaraý. Ekin garantgysy. Bu maskaralamaň üçin biz seňle eresmerde gurlaşar. Han Selvin ýerede, men şunu Selve versene.
Götülen horoz. Maral, muňşy sen maňa jogap bermeli boldyň. Ha, sana näme yaramadymy? Hakykat gözüňe turtulýamy. Bir ýerde çykalgan ýerde. Eýsem meni isledigiňçe kemsitmek bolýar da, şeýledir öýdýämiň. Savret. Seni o dünyada arwahlar düýtmüýdesinler. Saňa menden näme gerek? Men saňa aýtdym ahyry, ýalan çykaryp ýaly diýip. Eýsem sen meni ýene näçe wagtlap kemsitjek? Sen geliniň näçe wagtda kemsitjek? Eýsem sen ondan soradyňmy ben onu kemsitýändim? Maral, bu ýerde diňe anyk maglumatlar, ýekizede ýalan söz ýokdur. Sen meni hem meleň öňünde maskara etdiň, şoň üçin hem sen jogap bermeli bolsun. Men etraba çenli ýeter, ýöne hakykaty galanaryn. Haýta hakykati, sen o ýerde näme diýersiň? Wai men betbagat aýal, maňa gelinim öýden çykarma, saklama, fäs gel berýärler. Ýoldaş arçyn, maňa kömek edin, Şeý diýermiň sen? Men aýtjak zatym tapar, näme aýtjagym men bilerim. Selvi, men seni kemsidýänmi? Men seni kemsidýänmi? Yok. Yok, Eşdemok. yok. Yere näme diýersiň? Ýekejede ýalan söz ýokdur. Diňe anyklanan maglumatlar. Aýsyna gyýdym. Soraşandan. Sen medeniýet öýünde tans etjekmi? Sen medeniyet öýünde çans etjekmi? Yok, o men başarjak zadym däl. Yok, ol men başarjak zadym däl. He? Yok, ol men başarjak zadym däl. Men hiç daha düşünmeýärim. Aýsyna, bu galtaman sen suratyny nerden alypdyr, ha? Aýsana, bu galtaman sen suratyny nerden alypdyr, ha? Men bilemok, bu men näl. Bilemok, bu men näl. Onha men sana näme aýtmakçy? Şinni geçdälkä aklyň aýlansaňa gowy bolardy. Öz halkyň däplerini hormatlamak gerek. Elbette Maral nähil däpini seretmeli Ah, hatem. sen nähili däplerdigini seretmelmisin. Biziň däplemide sana ak girsede aňyrmändir. Durmuşa düşünen ok. Şoň üçinem oňatça oýlanyp gör. Selvi, men sen üçin şeýle bir tolgunnum. Men bolsa owurlyk eden ýaly bir hili oňaýsız ýagdaýa düşdüm. Biderek zat. Ähli zat garaşanmyzdanam şogul bolup geçdi, ýör gideli. Bu ak ýektaýym sana gaty gowy şiýagyydym. Ece sen nere? Ece ağlaya. Siz näme üçin üstünden güldüňiz?
fermanını getirdim. Şeyle asen olsa basırnıpsın. Şamrat, men yüreğime soğukluk aralaştı. Olon nehili gülşendiklerini sen bir görsödük. Men korkyan. Hiç de adam olmaz. Yok balşıyordun. Bizim maşgalamızı maskar ettin. Inni men adamlara ne edip görünüyn. Gitşiyordun. Bolya men giderin. İyice. Onu bu eşikte işe gitmek oňoýly el ahirin. Vah sen emelsiz. Ana öňler şeýle zatlar üçin aýaly öýden çykaryp kowurdylar. Inni senem men şeýletmek mislemin ece. Yok men başarmam. Heyde öli. Sen näme hemmeleri ağzın pürküp dursun, sana näme gerek? Inni maňa hiç zat gerek del. Men ýöne rahat ýaşamak isleýän. Oň näme kynçylygy bar? Men ondan sehelçe zat isleýän. Yer bolly mundan artyk stap biljekkä men gidýän. Ören oňa çykalyga. Sen maňa düşünsene Sen galyp bilersiň. Köp sag bol. Yer onsoň sen nägil pikir edýän? Men bu ýerde ýaşamaly, sen bolsa şäherde şeýle. Menne başga çykalyga ýok. Nähili apaň zat. Nikah toý sahnasyny oynadyk, innem aýryşýar. Men yerme bolsaň sen näme derdiň? Hany aýtsana, men nämçin okapdyryn? Men özüm bu ýerde diýerligime ýere gömüp bilmen ahry. Ejene inandyrmaga men güýjüm ýeten o. Gelinimiz öýden üdýä. Ol ören dogry diýe. Başga bir ýeri bolan bolsa, ilkinji günden açyp giderdi. Şinnem şo gelin sudady. Nähili maskaraçylyk. Sen onu şu derejeye yetirdiň. Sen goňşy aýalyň gıybatyny adyrak dinlän bolsadyň, öz maşgalaň aýap saklap, gok galmagal turulmadyk bolsadyň, yer sen näme üçin şu eskiler zeralyk oňa gün bereňok. Ine sen söýgül ogrugyma saman şlyapa gitýär. Näme üçin telpek gaýanok? Sen näme üçin oňa şon etdireňok? Üstesine odal üýt göşük biçür ak penjere meýen bolýar. Ey yer bolýada. Men oglum injiner. Eger sen geliniň injiner bolan bolsa näme derdiň? Ähli işem oň aýaly bolanlygyny da. Saklasana Selvi. Gel öz ýagdaýymyzy düýpli seljereli. Jimşit bu bolup geçen zatlardan soň ol men bilen ýaraşyp bilmedi ahry. Yer onu men näme etmeli? Men sen üçin hiç kim bolýanmy? Jimşit biz sen bilen ýeke ödümiz el ahry. Olaram biziň maşgalamyz. Eger oňşukly ýaşamak başartmasa onu, inha ertir biz täze jaýa girer. Biz o ýerde nähilek agzy bir Yerini ýaşap sen biler. ýere uğradın. Täze jaýymda baryp gaýdaýyn. Şo ýerde duz goýup gaýdasym gelýär. Belki peýda seger. Git yok ol diyen. Ayır merak, git yok ol. Ay sen emir diýsenim, git yok ol. Enesi, siz nire barýaňyz? Durowering enesi, aýak çekin. Men sözümi dinleýän, ene dinleýänmi? Maral, geliniň dinlemek gerek. Durun. Men gidýän. Bolan ähli zatlar üçin men günäme geçiň. Täze jaýa göz ýaş bilen girmek bolmaz. Jemşidini ýerde goýdun. Oho, Maral seni täze aýmlar gutlamak gomy. Ertir gözüne men bu hawary arady arkaly hawar bererin. Ýalyny çykarmasyň gerek. Aýrylsana sen dinlemäge wagtym ýok. Ece men seni eltip düşüreyim. Hudaýa şükür, özüňden melipsiň. 1 2 saýapdyn. 1 2 3 4 5. Oh! 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Urra! Can Murat yendi! Urra! Can Murat yendi! Can Murat yendi! Urra! Can Murat! Can Murat! Can Murat!
Bana bir yerde düşmeye kömek etsene. Her men size kömek ederim. Ayırlayan men sana, yit yok bol. Durun ha, karasın, menim ekidin, meni yattan çıkardın ey. Durun, karasın, menim gitse. Sana rahat mece. Hova oğlum, hova. Emme zat koy. Yoğurt karşıladın Maral. Sağ olun, sağ olun. Täze jaýy ötjeňiz mi? Hova. Sana täze jaýda bag tardyp edýän maral. Sağ olun, sağ olun. Film Türkmen televizionyasının Altın Asır Türkmenistan teleýalynyň terjime bölüminde türkmen diline geçirir.